1948-nji ýylyň 5-nji oktýabryndan 6-njy oktýabryna geçilen gece. Aşgabat şol döwrüň Türkmen SSR-iniň paýtagty hemde iň uly şäherinde elkenç waka boldy. Tebii hadisa ýer titreme bolup geçdi. Bir näçe minutyň içinde binalaryň 98% küle guruly. Adamlar maşgala bolup ýogaldy. Aşgabat geologiski köpetdagyň eteginde Ahalteke wasysyna ýerleşýär. Gurulan öýler, hökümet kärhanalary, palçykdan gurulyp bir gatdan beýik gurulmandy. Orta intensiv boýunça käwagt bolup geçen ýer titremeleri ýerli halk üçin adaty bir waka ýalak bolup görünýärdi. 1881-nji ýylda düýüp tutulan Aşgabatda seismetiski işleri, ýagny ýer titremegine öwrenýän ilim we tejribe işleri geçirilmändi. Diňe Aşgabatda däl, şol döwürde Zakaspi oblasti diýip adlandyrylýan Türkmenistanyň hiç bir şäherine ýa bolmasa welayetlerine şol işler geçirilmändi. 1925-nji ýyldan 1935-nji ýyl aralygynda Aşgabatda guruluş 10 ýyllygy boldy. Ýagny 81-nji ýylda düýüp tutulanym bolsa, şol 10 ýylyň içinde esasan ýaşaýyş çaýlary, hökümet kärhanalary şol 10 ýylyň içinde gurulypdy. Guruluş işleri geçirilende ýer titreme barada hiç bir maglumat bolman soň, analitika geçirilmän soň, guruluşda ulanılan palçyklar, kerpiçleriň düzümine himiçiski çägeler, ýagny ýer titremege garşy binany berkidici ime elementlerini ulanmagy makul bilinmändi. Beýik watançylyk uruşy başlandan soň Aşgabatda herkili SSR-iň uçuş denýeleri gurulyp başlandy. Şolar Aşgabatda geçenligi sebäpli şäher uje dolupdy. Rekonstruksiýa, ýagny gaýtadan dikeldiş işleri pul harajat ýetmezçilik sebäpli geçirilmändi. Şol sebäpli şäherde awariýny howply binalar köpeldi. Akşam ara 5-nji oktýabrda Aşgabat öz durmuşy bilen ýaşaýardy. Howanyň gyzgynlygy sebäpli adamlar öz jaýlarynyň krişalaryna, üçeklerine çykyp ýatmagy makul bilipdiler. Diňe haýwanlar howply bir hadisanyň golaýlandygyny duýupdylar. Itler, güjükler üýrüp howlynyň içinde eýlek-beýlek ylgaýadylar. Atlar öz daňylygy duran tanaplaryny üzjek bolup kişiňeýädiler. Öz hinlerinden ýylanlar, atlar we mörmöjekler daşyna çykypdylar. Ýöne haýwanlaryň özüni başgaça alyp barmagy uzak gün zähmet çekip innu paýdan adamlaryň ünsüni özüne çekip bilmänler. Ýer titren pursaty giýje ýarymdan aganda bolsa Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň 1-nji sekretary Şaja Batyrow hemde Respublikanyň beýleki ýolbaşçylary henidi işledi. Ol wagtlar giýje işlemek hemme ýolbaşçylar üçin adaty bir zatdy. Sebäbi Stalinden görüldü alýadylar. Stalin diňe giýjelerini işleýän eken. Maglumatlara görä ýer titremeginiň 1-nji tolkuny sagat 1:15-de bolýar. Şol 1-nji tolkun Aşgabatdan 25 kilometr daşlykdaky baýyrlyklarda eşek gömäýmeli jaýryklary emele getiripdir. Ýer titremeden soň şäheriň jaýlarynyň hemmesi ýykyldy. Zawodlar, fabrikler, mektepler, ýaşaýyş jaýlary üşüp ýatan kesege guruly. Telefon, telegraf, radio stansiýa we demir ýol hatardan çykdy. Aeroportda da zeper ýetdi. Şeýdip ähli ýerden arasy üzülen şäher ilaty bir wada bu gelen betbagçylygy öz gerdenine ýekejekmeli boldy. Diri galanlar garankylygyň içinde elektrostansiýada öçüpdi. Öz tanış bilişlerini, ýakynlaryny, dogan garyndaşlaryny, oturan ýerlerini barlap, elleri bilen dyrnap, keseň arasyndan ıňyllap ýatanlar çykarýadylar. Asmana göterilen tozan, ýangyn, garankylyk, ýykylan diwarlar, daşlaryň, pürsüleriň aşagyndan eşdilýän iňilli sesler garaz Aşgabatda atom bombasy ýarlanyň diýdi. Esasy meseleleriň biri ejir çekenlere birinji kömek getirmekdi. Halat edip boljak adamlar kesekleriň arasyndan gazyp çykarmaly. Bu işler üçin Aşgabat garnizonynyň eskerleri ayağa kaldyryldy. Soň sebäpkarlaryň aýtmagyna görä, howanyň yssylygy üçin we pat bolanyň sanynyň köplügi üçin, ýiti is barlygy üçin käbir köçelere barar ýaly. Şäheriň hemme hassahanalyrynyň ýykylanlygy üçin
lukmanlar, professorlar, şol döwürde Karl Marx häzirki döwletmenmet azady meýdançasyna halata çatma gurup ellerinden gelen kömek edip başlapdylar. Käbir hirurgiýa gurallaryny kesekleriň arasyndan gazyp tapyp alypdyrlar. Ýykylan dermanhanalardan bolsa hasa, ýod, spirt gözläp tapypdyrlar. Diri galan yerli halk eskerler bilen bile gözlegi dowam edipdirler. Şäherde çilezuçaýny palajaýny adatdan daşary ýagdaý eglan edildi. Awtowloglaryň esasan şol wagtda ýük awtowloglarynyň bu kömegideydi. Şäheriň daşynda aragatnaşyk telefon liniýasy bolanlygy üçin şoňa awtowlogly gidip golaýdaky şäherlere hemde Moskwa bu betbagçylyk barada habar ýetirildi. Bu habardan soň 30 000dan gowrak eskerler hemde dürli hünärmenler gelipdi. Şol ýerde çadyrdan gospital gurup, adamlary başga şäherlere ewakuasiýa edip başlapdyrlar. 6 oktýabrdan 26 oktýabr aralygynda Aşgabatda 8800 adam töweregi başga şäherlere ewakuasiýa edilipdir. Türkmenistanda bu bolup geçen hadise UNESCO tarapyndan 20-nji asyryň iň elhenç weýran edici betbagçylyklarynyň biri diýip ikrar edildi. Resmi maglumatlara görä şol 10 sekund 25 000 37 000 aralykdaky adamlaryň janyny alypdyr. Resmi däl maglumatlara görä wepat bolan adamlaryň sany 100 000dan geçipdir. Bu wakanyň üstünden 50 ýyl geçenden soň şol lukmanlaryň çatma gurup adamlary halas eden ýerini ýadygarlyk binasy guruldy. Monument miýsen edilip, uly öküziň şahyna jaýryk düşen ýer şary elini öz perzendini ýeriň içinden ýokary götürip duran ene şekillendirildi.